Düşündüm Salam aleýkum hormatly watandaşlar mähriban guru halkym. Hawa. Waleýkim essalam Akula. Nähili akyllyja otyrsyňyzmy? Hany Eý akulajyklarym? Kakamyrat aga bilen gürrüňdeş bolup otyryn. Hä bar onda mişat etmäýin. Aýdyber aýdyber näme. Ýa naborot gel senem. Bu aýdym nätdi oý? Aýdyber. Onda bir size dua okaýyn menem. Senem doga okaşyň. Rabbina alana, aşkyna, baglana, iýene, içene, getirene, dikene, ekene, sulaýana Huda köp köp bereket bersin. Ilahi amin. Gelejek ýyllara, geçmişe, geçjekde, gitdikden, geldikden, gitdikden, gömüldikden, öldükden sonraki ýyllara oturalym. Ilahi amin. 80 dollarlyk okadym türkmen 80 dollarlyk. Hemmesi nadýem Süýjüsinden okadym. pusiritsa. Gymmadragyndan okasana Floki. Gymmaty uzun sürýär ol jenazede okaýar.